Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 18-nji iýuly. Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigine başlaýas. Hormatly dinleyijiler, bu gepleşige men gysgaly çykmaly boldum. Dek öňün 16-njy iýulda Türkmenistanyň raýat aktivistimiz Murat Düşemowiň 32 ýaşly inisi Alty Düşemow Hopsuzlyk gulluklar tarapyndan alınıp gidilipdir. Oňa nähili näme aýplama bildirilýändigem belli däl. Edil häzir şoň nirede saklanýandygyndan garyndaşlarynyň habary ýok. Şoň üçin häzir men şu meselede hem siziň hem biziň opozisiýon aktivistlerimiziň hem aýratyna insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimiziň ülsüni çekjek bolýan. Şu wakada bilşiňiz ýaly Murat Düşemowiň özüniň geçen hepde izolyatora salynmagynyň ýyly bolup geçýär. Murat Düşemow innen 10 gün boldy. Şol daşawdyň ruhy bilen ýetrawynyň polisiýa bölüminiň izolýatoryna saklanyp oturulýany. Men bu barada häzir size has giňişräk maglumat berebiljek. Ýöne biri esas häzir arada goýan zat Murat Düşemowiň 32 ýaşly inisi Alty Düşemowiň ýagdaýy. Alty Düşemow näme üçin saklap bilerler? Alty Düşemow imon üstü bilen maňa da beýleki aktivistlere de Murat Düşemow bilen baglanyşykly, Murat Düşemowiň soňky düşen ýagdaýy bilen baglanyşykly maglumat berip oturan çeşmeleň biri. Siziň bilşiňiz ýaly imo hyzmatam Türkmenistanyň hukuk gulluklarının berip gözegçiligi aslında olara el ýeterli, biz onu bilýäs. Ýöne şondan hem çekinmeýän ama Alty Düşemow bir de şu Murat Düşemowiň ýagdaýy barada maglumat berip geldi. Oňa haky bar. Ol hiç ýyly kanun bolanok üstesine şu gedek şu Alty Düşemowiň alınıp gidilmeginiň edil öň ýany 9-njy iýulda Alty Düşemow şol bizmeýiniň giresindäki banka baranna ondan hem maska dakynmagyny talap edipdirler. Bankyň işgärleri. Olam agasynyň edişi ýaly, şu Murat Düşemowiň edişi ýaly şol telefon gurrundeşligini ýadga geçiripdir. Telefon gurrundeşligi däl, ýa-ni özara bolan şu taýdak polisiýa işgäri bilen özara bolan çekişmäni video ýadga geçiripdir. Ýöne o taýda ol polisiýa işgäriniň ýüze eken düşenok şu taýdak bolan gurrundeşlik ýadga geçirilipdir. Onam alyp Alty Düşemow Türkiýedäki aktivistlerden biri Röwşen Galyjewa iýeripdir. Röwşen Galyjewa şu 9-njy iýulda şonu öz kanalyna goýupdyr. O taýda da hiç ýyly bir kanun bolma ýok. Edil agasy Murat Düşemowiň edişi ýaly şoluna bizmeýiniň 12-nji poliklinikasynda şo poliklinikaň müdiri Nazarowa bilen 15-nji iýunda özara söhbetdeşlik, özara çekişmeleri ýa-ni da bolup geçen dawany ýazyp alyşy ýaly. Murat Düşemowiň ýazyp alyşy ýaly. Bulam Alty Düşemow hem şo taýda şo bankyň goraýçysy bir polisiýa işgäri. Şonu goýbermändir, bankyň içine goýbermejek bolupdyr. Olam alyp ýa-ni şol telefonyň düwmesine basyp şol video ýazgyny açypdyr da şo özara bolan ýa-ni dawany ýazyp alypdyr. O taýda da Alty Düşemow hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna salgylanyýar, özüniň erken idaralara barmaga, maglumat almaga da hakynyň bardygyna salgylanyýar. Onsoň bolam talap edýär. Şu maska dakynmaklygy talap etýän nähili karar bar Türkmenistanyň prezidentinden ýa-ni saglyk ministrliginden kimden nirde karar bar. Ana şonu görkezdiň diýip talap edýär. Ona medil şol Murat bilen bolşy ýaly Alty bilen bizden ýemede de çekilişikde de hiç kim oňa görkezip bilenok. Şo taýda video ýazgydan görnüpdir. Indi şol bar bolan wakaýa şu Altyny bir günä bildirjek bolsalar, şo ýanky bolup geçen dawa sebäpli bildirmeli baňa da. O sen ana Murada bildirişleri ýaly sen ana huliganlyk etdiň, ene sen adam kemsitipdiň zat diýip ýene buny baňa da şonu ýaly aýplama bildirmekleri mümkin. Ýa bundan has agyryrak aýplama bildirmekleri mümkin. Sebäbi bilip bolanok. Şo taýda Murat Düşemowiň garyndaşlarynyň aýdyşy boýunça edil şoň tutulmagynyň öň ýany Vadim diýip şol jenaýat agtarış bölüminiň bir işgäri gelipdir. Oňa familiýasyndan bilenoklar. Bir orta oglan ýa onu tanaýasy ýa.
bizim öýüniň şo etrap içeri işler bölüminiň jenayety awtyrş ýanky bölüminiň işgäri diýär-de. Ony Vadim tutýasy adyny şo Vadim gelipdir-de şol Muradyň nirdedigini sorapdyr. Ýöne şoňa nähil aýplama bilen näme üçin gelendigini düşündirmändir. Terediň şu taýda nähil konstitusiýon hukuklary bozulýar aýatlaň. Size ýa siziň çağaňyzda ýa garynlaşyňyzda ýa siziň ödüňizde organ işgärler gelip bir aýplama bildirýär, sizi ýygnap äkitjek bolsa, öňü bilen olar prokuraturaň ýa-da sudyň kararyny görkezmeli. Näme de size aýplama bildirilýär? Prokuratura näme de size näme çykarypdyr? Reşeni ýa-da polisiýaň gelen karary bolmaly. Size garşy näme günä bildirilýär, näme üçin sizi ýygnalýaňyz? Ondan şol adamyň garyndaşlarynyň esasany enesiniň atasynyň maglumat almagy haky bar. Şonu talep etmäge de haky bar. Alty düşenmiň ejesi talep edipdir. Alty düşenmiň garyndaşlary talep edipdirler, emma olara hiç ýyly maglumat bermeýändirler. Soňam şo wagtam alty düşenmiň pul çekmek üçin ýene şo ýerli banka gidipdir. Şonu ýygnap äkidenlerine de şo ýerli bankyň bankamatynyň ýanyna äkidipdirler. Ýöne has geňeri şol günüň özünde alty düşenmiň ýakyn dostlaryndan iki saatyny ýygnap äkidipdirler. Olaň birem maýyp diýär. Bizdäki bar bolan maglumata görä. Ýene iki tane oğlan äkidipdirler. Indi bulara bir üýşürip kollektiwde aýplama bildirjek bolýarlar. Şo alty düşenmiň aýplama bildirmek üçin ýa olara bulanjak bolýarlarmy? Hiç ýyly maglumat ýok adamlar. Ine şu Türkmenistanyň hukuksyzlyk gulluklarının iş alyp barış praktikasy şu. Edil faşistler ýaly gelýärler, sana näme günä bildirilýär, onan bilen oklar, garyndaşlaryna da maglumat beren oklar, on özüne de nämedigine, nähili günäde aýplama bardygyna maýdan oklarda elini toglaýarlar, elinin naruşyny giydirýärler, äkidýärler. Innem garyndaşlar şoň gözleýän nirdedigini biljek bolýarlar. O bizim öýüni trawynyň izolýatoryna oturmaly, näme içeri işler bölüminiň ýa Aşgabatyň bir ýerlerinde şäheriň ýa başga tarapda nirde belli däl ol. Ine onum adamlaryň raýatlaryň maglumat almak barada konstitusiýon hukuklarynyň bozulmasy. Ödüm garyndaşlary ýene taty baryp soraýar. Şolara maglumat berilýär. Öz çağatynyň akwaly bar, çağatynyň ýagdaýy bardy. Şoň nirdedigi? Ol diýirim ýa ölüm oňy hem ýa gynam otyrlarmy häzir. Ine şu bölüp berende. Şoň üçin biz häzir men ýene bir gede küzlenýän. Insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimiz daşary ýurtlarda, daşary döwletlerden, daşary guramalardan fond alyp oturan, maliýeleşdirilip oturulan biziň aktivistlerimiz Farid Tuhfatullin, Ruslan Mätiýew, Täjül Begmedowa, Vitali Panomaryov siz Türkmenistan boýunça iş alyp barýaňyz, Türkmenistan boýunça proýektlere jogap berýäňiz. Türkmenistan boýunça Türkmenistan raýatlarynyň hukugyna degişli meseleleri siz şöhretlendirýäňiz. Şo baradaky maglumatlar açyklaşdyrmaly, dünýä jemgyýetçiligine ýetirmeli, siz şu siziň borjuňyz. Ýöne näme üçindir Murat Düşenfe gerek gelende de oň maşgalatyna gerek gelende de siz şu işden çetde durýaňyz. Ar berilen ýeke maglumatdan haja Türkmen News ýakynda Murat Düşenfe garşy çäre görülenine şolana bir maglumat berdi. Men onu şu taýda da görkezip bilen. Türkmen News neşri 26-njy iýuny şo Murat Düşenfe garşy şol bilmeýin etrap sudynyň çykaran kararynyň ýa-ni şular ýaly bir maglumat berdi. Şoň bilen bir öz boluşly söhbetdeşlik geçiripdir. Türkmen News taýdan rus diline berilipdir. Biram şonu Azatlyk radiosy berdi. Olam Azatlyk radio hem düýünden ýalňyş bir hili maglumat berdi. Murat Düşenfe diýäni 16-njy iýuny Aşgabatyň bilmeýin etrawyna saklandy diýär şonu. Ondan soňam diýär 26-njy iýuny da diýär boşadylyp öý tutsagyna geçirildi diýär. Olam näde dogry maglumat, näde tahkik maglumat sebäbi Murat Düşenfe ýygnamadylar, kamerada dykmadylar onu. Oňa 100 manat görünüşinde jerime saldylar. Oň taryhyny siz bilýänsiňiz, geçen gepleşipden bir näçesinde belli geçdik. Murat Düşenfe şu ýadygy üçin, ine şu taýda bizim öýüniň
yerli poliklinikasynda şol poliklinikaň müdiri Nazarova diýilýän aýal bilen çekeleşige giren üçin, ýagny Murat Düşenow'dan maglumat talap edýär. Ejesine tanjym etjek bolýarlar. Şo ediljek tanjymyň ejesine ziýan etjekdigi ýa etmejekdigi hakynda maglumat aljak bolýar. Sebäbi ejesiniň kronik keseli bar eken. Olarda da şo barada hiç il maglumat ýok. Nähili adamlara tanjym etmek bolýar, nähili adamlara şol koronawirusa garşy tanjym etmek bolanok, ýa şo howply, şo barada hiç il maglumat ýok, maglumadan berip bilenok. Şuna bilen Murat Düşenow ýazga aldy, 10 iýulna ýazga alyp, şonu 20 iýulna öz kanalyna goýdy. Şu taýda görüşüňiz. Ýaly 20 iýulna Murat Düşenow öz kanalyna peýda boldy. Ondan soň Murat Düşenow şol bolan çekeleşik bardy, şo bolan gurrun barada da şol gün aýratyn düşündiriş berýän ýene bir 10 minutluk bir çykyşynam goýdy şu taýda. Orçça atlan posle pohoda w polikliniku. Poliklinika edilen sapardan soň diýip. Ýene şonda da şu taýda hemme bolan zatlar dil bilen gurrun berip otyr bolan ýene geň almalar şo adatlyk radiasyonam dogry berenok da. Şonu niýe ýygnapdyrlar? Ol ýygnanok, men ýygnadylar diýen awal. Men niýe şo bolan çekeleşikden soň şol aýal bilen bolan dawadan soň diýär. Şol aýal şikaýet edipdir diýär. Maňa haýwat atdy, meni kemsitdi, nämetdi diýip diýär. Şo yerli prokuraturam suwdamy. Onu edil şogunyň ertesi 16 iýulna suwda çekdiler. Murat Düşenow'e 100 manat görünüşinde jerime tölemet etdiler. Şol bir hulugançylyk diýip neme berdiler, häsiýetlendirme berdiler şoň eden hereketine. Oňam ýazga alan ýanky wideodasyny görmegem islemendir. Şol bizim etrap suwdunyň kadasy, sudýasy. Soňradan Murat Düşenow şo suwdun kararynyň üstünden şikaýet edip Aşgabat şäher suwduna ýetdi. Aşgabat şäher suwdan bilişe 6 iýulda seretdi. Bu barada Murat Düşenow şu 6 iýulda goýan wideosynda jekmejek gurrun berdi. Şol suwdun nähil geçendigini hemem şol suwda girjek bolanno şol howluň gapatynda agdynda duran eseriň ödüni ýanky balagna çykarmaga şendi mejbur edi şu arada da bir video goýupdy. Ýadyňyzda bolsa. Indi şo taýda ine şu videony goýupdy 6 iýulda. Ne şu video şo suwdyň edil ýylyany goýulan video 6 iýulda. Indi o taýda nähil bolýar? O taýda Murat Düşenow ýanyna ýanky ýazgyna alyp barýar. Sebäbi şol özüniň şu poliklinikaň müdiri Nazarowany kemsitmeýändigini suwd etjek bolup, hem şoňa hiç bir gaty gaýrym aýdaly şol kemsitici söýdi ýa şoňa söýgün söýdüni aýtmandygyny suwd etmek üçin şo taýdaky bolan gurrun döşlüğün video ýazgysyny ertip diskde ýazyp bertip şonu kazada goşurýar. Sudýa da görýär onu. Murat Düşenow aýtmagyna görä görenden soňam diýär, ýok sen şonu kemsitipdiň, seni naşonyň hulugançylyk diýip şol odolky suwdyň çykaran kararyny öz güýjüne galdyryp 100 manat iştiraf ýanky jerime tölemeli diýär. Ana şo bolan waka indi ýöne buňy öz boluşly bir aralyşlyk görýärmi? Adam baryp informasiýa aljak bolýar. Şo müdirden bir çinownikden konstitusiýon hukugundan peýdalanyp ýöne köýje bir informasiýa aljak bolýar. Sizde näil karar bar diýär. Şu waksina etmek barada. Sizde näil karar bar? Nähili adamlara waksina etmeli, nähili adamlar üçin howplyny şu zatdan sizde sanawy barmy zatmy diýip ýöne köýje soraýar. Şoň üçin ony tut jogap berýär çekýärler. Bolýar, indi waka oň bilenem tamamlandy. Ertesi günü Murat Düşenow öz dosty Juma Kaýy bilen Daşowda gidýär. O Jumaňam Daşowda Muradyňam Daşowda garyndaşlary bar. Indi ýöne Türkmenistanyň bolýan zada terediň ýene bir düzgün bolma. Türkmenistanyň häkimetleri Türkmenistanda pandemiýaň bardygyny boyun alanoklar, koronawirusyň asla ýaýranlygyny boyun alanoklar. Adamlara şoň ýokuşýanlygyny ýurdun içinde adamlar şo keselden ölýändiginem, şo keselden keselleýändiginem boyun alanoklar resmi ýagdaýda. Resmi däl ýagdaýda boyun alýarlar. Resmi däl ýagdaýda men geçen kepleşiklerimiň birinde men aýdandyr. Şo taýdaky bir aýala goýulan diýagnozyň wraçlar tarapyndan ene COVID keseli bar diýip goýulan diýagnozyň şol dokumentin kopýasyny nusgasy mende bar. Onu boyun alýarlar, özleri gerek bolsa hatda ýazgam berýärler. Indi şunda şo kesel bar diýip. Ýöne onu çykarmak bolanok hiçerik. Görkezmek bolanok onu. Indi
resmi taýdana boyun alanoklar. Imma hereket edenlerine, Türkmenistan'ın häkimetleri görkezme berenlerine, bir talep edenlerine elbetdir aýylydan sonra epidemiya, pandemiya bar ýaly görkezme berýärler. Onuň çäre girdiýärler, şonda çäklendirji çäreleri girdiýärler. O ýok bolsa, pandemiya ýok bolsa, epidemiya ýurdun territoriýasynda epidemiya diýilýär. Pandemiya diýilip bir näçe döwletiň gurşawalandan soň ýanky kesel oňa pandemiya diýilýär. Ýöne Türkmenistanyň öz içinde içki territoriýasyna alanda oňa epidemiya diýilýär. Epidemiýaň derejesi üçin adam ilatyň adamdan 5% şol kesel bilen şol ýokunç kesel bilen kesellemeli. Şonda ne bütün dünýä Saglyk Guramasynyň öz kesellemesine görä şonda epidemiya bar diýip elan edip bolýar. Türkmenistanyň häkimetleri belkonda ýöldüler ama ondan okşa 5% ilata ýaýranylar. Ýa-da şonu bilselerem bardy, şon bar diýip düşünýänem bolsalar, onu şonuň boyuna alaslar gelen. Bolýa. Ýöne ondan hem üçin şonu boyuna alman, ýene bir giden çäklendirme ýeri otýar. Adamlar maska takynmaly, bolýa, ähtiýaçdan takynmaly. Olundy şäherden şäheriň arasynda gatnawlar näme üçin kesip otýarlar. Häzir ýene täzeden ýene kesip otýarlar. Ana Aşgabat bilen Türkmenawat şäheriniň arasynda gatnaýan ýol oçotlaryny bir küçünlükde ýatyrdylar. Näme üçin şo taýda bir adam Türkmenawatdan Aşgabat'a gelýän adam poýdyň içinde şo koronavirus keselinden aradan çykypdyr. Bolýa çykyp biler belkol ýanky keseli ýagdaýyna bildelip minendir. Oň elindäki sprawkadan belki satyn alynan sprawkadyr. Her zat bolup biler. Ýöne bir adam şo koronavirusdan öldi diýip tutuş o şäheriň arasynda, welaýatlaryň arasynda transport gatnagyny ýatyraýmaly. Ana başga ýurtlardan näme ölen ok adamlar ýüzläp minläp ölüp oturýan gatnawlar keslen, ama ýurdun içinde gatnawlar. Bir de häzir ýurdun daşynda gatnawlar hakynda gurrun edemler. Olar bir kesildi, bir ýatyrly. Aýda ýyly häzir bir iki ýeke ýol uçuşur uçurulýar. Ýurdun içinde adamlar häzir şeýdip helýag edip oturýarlar. Olar näde edip eklenç etmeli? Ol şäherden şähere gatnap eklenç edip ýörenler we işläp ýörenler we o dogan garyndaşlylary bar. Olar näme etmeli? Bolýa, inni ýanky uluglar ýatyrdylar, transport gatnawyny ýatyryp oturýarlar. Üstüne eger bir zat edip gidäjegen bolsaň, bir ýoluny tapyp, bolýa öz ulugyň bilen zat bilen gidäjegen bolsaň, olar ýa-ha sen ýa waksina almaly, ýa şo tanjym almaly, koronawirusa garşy ýa-da elinde ýa şo senne koronawirusyň ýokdugy hakynda ýokdugyny görkezýän medisina sprawkasy bolmaly. Sen ýöri test alşanma, şo medisina sprawkasy bolmaly. Inni Murat Düşemew bilen oň dosty näme diýip tutýar? Şo sprawkany almandyrlar. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň häkimetleri Türkmenistanda pandemiýa bardy, ýa-ki epidemiýa bardygyny, koronavirus keseliniň bardygyny boyun alanoklar. Diýmek onda şo kesel ýok, diýmek onda şol ýanky ýaly sprawkany talap etmekligini ödem ýerlikde sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddasyna görä öňem görkezipdik. Raýatyň bir şäherden beýleki şäherine gitmekligine, gatnamaklygyny, hatda göçüp gitmekligine de hiç zat piýat gelişlik berip bilmeli däl. Epidemiýada keselem hiç zat piýat gelişlik bermeliler, şo taýda konstitusiýada ýazylgyn däl. Ýanky epidemiýa ýagdaýynda şolar ýaly şu hukuklaryňyzy eliňizden alynýar ýa alınmaly hiç zat görkezmeýär ama bular hem näde? Konstitusiýa boýunça bilen şu şäherden Aşgabatdan Daşowda gitmäge erkin barıp gelmäge hakymyz bar. Diýada alýada gidýärler. Ana 7 sene bolan wakaýyny şu. Murat Düşemewiň soňky 2-nji tugudynyň ertesi güni. Ene barywam ýanky juma kaýy bilen ýanyny juma kaýyň aýalam bar. Ene bular 3 bolup barýar. Bolen edil Aşgabat Daşow gara ýolunyň şol edil Daşowda girýän ýerine ruhy bilen etrafynyň içinden şol ýoluň geçýän ýerine ýol gödäwçilik polisiýasyň işgary bilen taklaýan, ulugyny taklaýady. Siz nereye barýaňyz? Daşowda barýar, garyndaşlarymyň barýar. Ýani ýanyňyzda näme barmy? Sprawkaňyz barmy? Sizde koronawirusyň ýokdugy bar. Bular maýda ýok, olar ýaly sprawka ýok. Ýöne sizde şonu talap etmäge hukuk berýän görkezme barmy? Ýa kanunyň bir nemesi barmy? Normasy barmy? Ya ýokurdan bir berilen resmi görkezme barmy eliňizden şonu görkeziň diýär, ol ýa polisiýa işler görkezip bilen o. Görkezip bilen okda bulary sagatlap saklaýan şo taýda.
Bular alıp telefona yazıp başlaýarlar. Inni şu bolan wakaň jikmejikli barada ine käbir şu bildirip soňky wagtlar gowtudyryp berenler bar. Ay toslan taplan neme waka Murat Düşenew öýünde tüýür näme tüýür yalan maglumat ýaýrydyp şu hel adam buňa anan maň diýlen ýaly ýadyr aktivistler içinde öldüren opozitsionerler diýip atlandyr ýanyň içinde şular ýaly bir samsyk gıýbat ýaýrydyp berenler bar-da. Şoň üçin ene şolaň dikkatyny ýetirjek bolýan. Şol Murat Düşenew daga ruhu bilen etrawynyň kadiýetiniň kadasynyň 7-nji iýulda çykaran höküminiň şo kadiýetiniň hem protokolunyň nusgaty meň elimde. Şo kadiýetiň hem möhüri bilen meň elimde. Ýöne şol ýanky men onu islenek adama görkezip biljek. Ýöne şol protokoluň üçin şol kadiýetiň şol çykaran höküminiň içinde käbir başga adamlaryň atlarynyň geçýändigine göre hemem şol Murat Düşenew da Jumakaýew ikisiniň tarapdarlarynyň atlarynyň geçýändigine göre şolaň howpsuzlygyny gödeňde tutup men häzir teksti şu taýda görkeziljek. Ýöne men şondan bir bölek okap bereýin. Özüm üçin men käbir datlary şol gelen ýanky tuğduň kararynyň tekstini okap men käbir datlary has jikmejik datlary da göz ýetirdim. Näde saklanypdyr, niýe saklanypdyr, kim onu saklapdyr. Ine şondan men size görkezmän bir bölek okap bereýin. Ine şo taýda näme diýilýär? Şol suwdyň çykaran kararynyň içinde şo wakaň käbir detallary suratlandyrylýar. Ine şunda şey diýilýär. Kadiýetde ruhu bilen etraf polisiýa bölüminiň işgäri, polisiýanyň kapitany Jebir Şeken B. Saparow 2021-nji ýylyň 7-nji iýulunda takminan sagat 2-lerde Daşawut vilayatynyň ruhu bilen etrawynyň şäginden geçýän Daşawut-Aşgabat gara ýolunyň 142-nji kilometrliginde ýerleşýän polisiýanyň ýol gödegçilik nokoduny özüniň wezipe borçlaryny ýerine ýetirýän wagty Jumakaýewiň adyna bolan BMW 320 kasamly BS 3718 AG döwlet belgili awto ulogyny saklandygyny. Şol awto ulogyň içinde öňe wagtda şol awto ulogyň içinde Murat Düşenewiň, Jumakaýewiň we Leyli Nurmetowanyň bardyklaryny özüniň olardan awto uloga degişli resminamalary we saglyk ýagdaýy hakyndaky kepilnamalary soranna olaryň saglyk ýagdaýy hakyndaky resminamalarynyň ýokdugyny aýdyp el telefonlaryny alyp özüni video ýazga alyp bütün dünýä äşär etjeklikleri barada hemde öz adyna paýyş sözleri aýdyp Jumakaýewiň bolsa özüniň awto ulogyny uly ýoluň üstünde kese ýoly ýapyp goýup özüniň olara awto ulogyny aýyrmaklygy talap edenligine garamazdan olaryň özüniň kanuny talabyna boyun bolmanlyklary üçin goşmaça güýç çağırlandygyny. Soňra polisiýanyň işgäri Arrykow gelip onuň hem olara awto ulogyny aýyrmaklygy aýdanna, onuň hem aýdanlaryna gulok asmanlyklaryny olara kanun esasyna berk şäre görmekligi sorap düşündiriş berdi. Başlangyň sudiýan sekretarynyň teksti biçili noktasyz gaty uzak dowam edýär. Bir sözlemiň özi tasyar tasahypan diýen ýaly eýelýär. Şoň üçin ýanky lokasyna düşünýändiňiz diýip umyt edýän ýa birazjyk düşündirmeli bolsa şo taýda ýanky hatda näme diýilýär? Şol Murat Düşenewiň üstünden Jumakaýewiň ýa şol ulogyň türüjisi hem eýe Jumakaýewiň hem şoň aýaly Leyli Nurmetowanyň şo baryan ulogyny bular ýolda saklan kim? Saklan şol ýol gödegçilik polisiýasynyň kapitany Hamala Jebir Şeken diýilip aýdylýar. Ödem şu protokolla Basaparow diýär. Adyny ýazmandyr, familiýasyny ýazdyr. Basaparow ýankylyň ulogyny saklaýar. Ulogyny saklawan hem şol türjülük şahatnamasyny dogry üstüne de ýanky ýaly kepilnama barmy saglygyny hakyndaky diýär. Koronavirus bilen kesellemeýändigini hakynda. Ondan diýär olarda diýär şol kepilnamaň ýokdugyny anyklaýar diýär. Onam diýär talap edýär, hani näme üçin ýok diýip talap edýär. Bularam diýär gowtudyrypdyrlar hamala. Hemem söýgünüp düşünler. Hereden şu taýda şol paýyş sözlere ulanyp diýär söýgünüpdirler.
yankı polisi işgarına, yankı polisiyan kapitanına. Üstüne de diye ellerine telefonlarını alıp diye yazıga alıp başlaptırlar. Hem diye tutuş dünya bana diye paş edecektikleri bilen hayvat atıptırlar diye. Indi soňam näme diýdi şu hamana juma kayf ulugunu alıp diye keterdik goýupdyr ýolun uly ýol şu gara ýolun üstüne de auto uluglaryň gatnawlarynyň öňünde bökdençlik döredipdir. Indi bulam näme diýä kapitan ýanky Saparov diýen netdirip bilmän goşmaça kömek çagyrýa. Goşmaça kömegem näme düşünürüşde da bir adamyň ady agdalýa, olan polisiýanyň işgäri Arikov diýä. Olam gelip diýä haýş edýä. Olardan ulugyny aýyrmagyny bolýan. Ödem köplük sanyny aýdýa. Juma kayf aýyrmady diýenok. Ol gulak asmaty diýenokda bular diýip tutýa atlaryny. Onuň hem aýdanlaryna gulak asmanlyklaryny diýä. Tasdikleýär diýä Arikov. Olara kanun ýazatynda berk çäre görmekligi sorap düşündürüş berdi diýä Arikov. Soňra kadiýetde jebir çeken Arikov hem jebir çeken Basaparowyň düşündürüşini bir meňdeş düşündürüş berdi. Bulan diýä görkeden zatlar jeňeldi diýä. Şu kapitan Saparov bilen ýanky polisiýanyň işgäri Arikowyň beren düşündürüşleri jeňeldi diýä. Onda daşaryndy bular şaýatlaryň fiýra alyp gaýdypdyrlar şu wakaň bolan ýerinden. Kadiýetde şaýat Tejenif özüniň 2021-nji ýylyň 7-nji iýuluny takminan sagat 2-lerde, gündüz saat 2-lerde Aşgabat şäherinden Daşowuz welaýatyna gelýän wagty Daşowuz Aşgabat gara ýolunyň 142-nji kilometrliginde ýerleşýän polisiýanyň ýol gödäwçilik nokoduny BMW 320 kasamly BS 3718 AG döwlet belgeli auto ulugyň ýoluň üstüne kesep goýulyp duranlygyny we iki tane erkek adamyň we bir tane aýal maşgalanyň elleri telefony polisiýa işgäriniň üstüne gyýryp duranyny görenligini aýdyp düşündürüş berdi. Kadiýetde şaýat, ýene bula bir şaýat ýanky Tejenif diýip bir şaýaty getirip şoňa görkezme berdirýärler. Aga menem gördüm şo gyýryp duran eken ýa. Bula ýanky iki tane erkek kişi bilen bir aýal ýa. Kadiýetde şaýat geldi Glyjev hem şaýat Tejenif'iň düşündürüşini bir meňdeş düşündürüş berdi diýilip, ene şu taýda polisiýa tuduň hökümini aýdylýar da. Indi ünserip görüň, iň soňunda hökümüň ýanky höküm çykaran kadiýetiň kadasynyň goldur, möhürdur. Kadiýetiň kadasynyň adam A.N. Omar diýip ýazyl. Şu çykarylan hökümem tutda ýörüýte belgi bilen nomer bilen hasap alınıpdyr. Şoň nomeram, şo çykaran suwdyň çykaran kararynyň nomery ýadyňyzda saklan. 5 keseçilik 22 ýançylyk 2021-nji ýyl. Ýene gaýtalýan 5 keseçilik 22 ondan şeýle ýançylyk var. 2021-nji ýyl diýip ýazyl. Kararam 2021-nji ýylyň 7-nji iýuluny edi. Şol wakaň bolan gün çykarylýar. Ene şu taýda käbir ýanky anyklaşdyrjak zadym şu taýda şu waka bolanyny näme üçin bular mejbur bolýar maşynlaryny kesedip goýmaga. Bulan şu waka gözli şaýatlaryň beren maglumatynyň esasynda men görüň berýän. Şu taýda sagat 2-lerde saklanýar bulan maşyny. Bularam talep edýär, näme esasynda bizden ýanky kepilnamany doktoryň medisina kepilhanasyny talep edýäňiz diýe. Bizde esas bar diýär. Hanyny görkezdiň şonu. Ha, näme üçin biz Aşgabatdan Daşowuz'a gelip bilmelär. Han şu barada gadagynçylyk görkezdiň. Kimiň görkezmesi bilen, kimiň karary bilen şol edilen, girdilen şu gadagynçylyk diýär. Garaşyň diýär, häzir näme telefon etdim, getirýärler diýip ýalan söýledi. Ýani şol kapitan Saparov diýilen. Şey dip 4 sagatlap saklaýarlar bunu. Sagat 2-den 6-çyn yssyň içinde 4 sagat ýaly saklaýarlar. Saklaýar ýanky kapitan. Ahir soňy bu gahar gelip, etadanam ýanky juma gahar gelip, ulugyny alyp gara ýoluň üstünde ýanky autogulagyň geçýän gatnawynyň öňüni keserdip, şoň öňüni bekläp goýýar da, şu maşyny keserde gatnaň uly ýoly bekleýär. İki tarapdan gatnawym şeýle kesilýär.
Yankı bilam kapitanım ulu oktudurup jang edip goşmaça güýç çagyrýar. Şoň netijesinde bir katany ýene polisi işgär gelip bunun elini toglap bilan ellerinde naruşnik giydirip äkidýärler. Bilan maşynam alyp gidýärler. Ellerine telefonlara malyalar. Näme üçin tebe şol aralykda bular şu telefonu bulary ýadga alýar. Bolan gurrunglary ýadga alýar. Näme? Suud etmek üçin materialny suutnama. Nähil gurrun boldy. Bulara häzir ýene de nemes günä bildirjek bolar. Sen söýüpsiň. Polisi işgärine. Sen hatta hüjüm edipsiň belki. Yani hatta belki urupsyň diýip maga bulara aýplama bildirmekler mümkin. Şoň üçin şu suutnamalaryň bolmagy üçin bular näme diýip bular ýanky telefonu video ýadga alypdyrlar. Üçütem. Indi bulanam 300'ünün evvelinden yankı telefonlarını alıp telefonunuzu döwletiň haýyryna geçirer diýip haýwat atyp tapşyrýarlar. Şey diýmem şu günüm internetin 6 saat 6'larda bolýar agşamlyk öýlen saat. Şondan soň bular suud edýärler. Görýärmi nähili operativni? Eger adamdan haklaryna, hukuklaryna gerek geldi. Adamlaryň haksız hukuksuz kösenip berler. Aýdaly pullaryny alyp bilen oklar. Bankomatdan. Aýlyklaryny alyp bilen oklar. Çörek ýok, iýmit ýeten ok. İş tapılan ok. Hani barıňda arz edip arzyňy dinletjek bolup görüň ya arz edip arza ýazyp şoňa garaşyp görüň. Arzaňyza jogap gelse, bir aýyň içinde, 2 aýyň içinde jogap gelse kaýyl bolsun bu idaralardan. Emma adamlar öz hukugyny gorap bir ýerde tesen çykarsa, şol wagtyň öýde bular ýygnamak edip şol wagtyň öýde sudýada tapylýar. Sudya işden daşary wagty işlemelär wagty suuduny açyp dinlenşige geçirýär, hökümem çykarýar. Bular ýaman operativni adamlara jeda bermeklige ödem yerliksiz jeda bermege ýa-da adalatsız jeda bermeklige gerek gelenne ýaman operativni işleýärler. Emma öz hak öz borçlaryny ýerine ýetirip adamdan aladasyny etmeklige gerek gelenne adamdan talaplaryna jogap bermeklige gerek gelenne näçe adamdan süňgüna garýarlar. Kaçyny nükýärler. Näme üçin olardan şolary ýaly operativni görünýär? Ine Türkmenistanyň çinowniklarynyň, häkimetleriniň hemem suud organlarynyň işleýiş. Kanun boýunça organ ýylýan, oşa durnak içindäki organlaryň işleýiş prinsipine şular ýaly. Inni ýanky juma kaýfyň aýaly Leylini bular jerime bilen goýberýärler. Bolýar sen 2 tane çağan bar eken, onu gödeňde tutýar, ony izolyatora salman, bunu goýberýärler. Emma juma bilen murady bular izolyatora saldylar. Inni häzir desapky näme görä jeda çäreti 10 ýaş tutko izolyatorda oturmaly, ne şuna meni 10 berilen jugun. Ne garaşyp görürs, bular ýene näme hukuk çykarjak. Ýöne bularyň şolaň elinäki telefony döwletiň haýyryna geçirjek bolýar. O näme üçin beýtjek bolýarlar? Sebäbi şoň üçin gymmatly maglumat bar, şaýatlyk suutnamalary bar. O maglumatlar häzir bide daşary ýurtda çyksa, bide gelip gelse, şo taýda görünjek, şol organ işgärleri Türkmenistan organ işgärleri. Nähili göjek ýagdaýda kanunlary boýýarlar, nähili çemeleşýärler biziň raýatlamada. Ýöne köýje konstitusiýon hukuklaryny talap eden ýagdaýda. Ya ýöne köýberen hani elimizdäki dokumenti görkezdiň, hani nirden şular ýar görkezme berilýär diýip ýöne köý bir dokumenti talap edenler. Şolaň özüni alyp barşlaryny bular görkezjek. Bular näme diýär? Şu telefonuň özüni häzir konfiskasiýa edip döwletiň haýyryna geçirmeli. O näle o nirde barda? O nirde barda sen eliňdäki aparaty alyp sen konfiskasiýa etme. O bolýar günäli bolany da adam günäkär, o telefon günäkär diýär. Ondan oň içindäki ýazgy alynan material näme bir kanun. Han Türkmenistanyň haýsy kanunyna raýat eline kamera alyp organ işgärlerini bir uly ýola, gara ýoluň üstüne surata düşürmek ýa video düşürmek bolanok diýip barmy? Bolýa döwlete degişli, döwletiň howpsuzlyk idaralaryna degişli ýa bir suud organlaryna degişli idaralaryň binalaryny bolýa surata düşürmek bolanok, video almak bolanok. Ýöne bu bir uly milletiň ilatyny gatnap duran ullukan gara ýoly, şoň üstünde bolup duran waka, şoň üstünde bolýan dawa, şo taýda şolary surat alýar. O näme üçin polisiýa işgärni sida haýwat atanda ya öz borcuny ýerine ýetirmedik ýagdaýynda video almak bolanok diýip kanun barmy? Ýok. Gaýta siziň maglumat almagyňyzda hakyňyz we hukugyňyz bar diýip konstitusiýa kepil geçýär, kanunlar hem kepil geçýär. Biziň islendik şononlukdan maglumat almaga, islendik görnüşde video alyp maglumat almaga hakymyz bar. Bular
konfiskatsiya edip şotaýdak bolan wakan ýygnajak bolýarlar şonu. Bastyr ýüstür etjek bolýarlar. Ýönünni gorkulan bolar telefonyny ýyna beräýänlerine de ýanky ýazgylary pozup bererler. Görünüp duranda. Ne bular ädirni Juma bilen Muradyň garyndaşlary indi şol Daşowyň şäher suwudyna şikaýet edip şol iň bolmany şo telefonlaryny ýyna aljak bolýarlar da. Ine edil ýagdaý edil şu wagtçylar ýaly ýagdaýda. Şoň üçin indi buň üstesine de şo Muradyň ýagdaýy barada maglumat berip oturan çeşmeleň biri, ýani şoň inisi 6 düşemi häzir ýygnaldy. Ine 2 gün boldy. Näme üçin ýygnalanan belli däl. Ine buňa da her hili häzir aýplama bildirmekleri mümkin. Özüňiz bilýäňiz. O ýany bilen iki tane oğlan akidipdirler ýygnap. Olar hem häzir gynaplar, basyş görkezip ine alta garşy sen şey diýersiň, altyny şunu aýplarsyn diýseler, näme aýplar otur orada. Ana taýda garantiýa barmy şolaň gynalmajagyna? Şolaň urulup belinjilip häzir şolaň dilinden dil hatalanmajagyna garantiýa barmy? Näme üçin ol ýany bilen düşemkin ýany bilen ýene iki tane dostuny akitdiler süýrä. Birem bizdäki maglumata görä maýy adam. Biz şoň üçin alada bildirýär. Şoň üçin men ýene de insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimizi daşary ýurtda iş alyp barýan Türkmenistanyň raýatlarynyň akwallary barada alada etmeli aktivistlerimiz we atlaryny ýene bir ýaktanyň Farid Tuhwatuli, Ruslan Mätiýew, Täjul Begmedow we Vitali Panamaryow. Siz hiç ýyly park koýmazdan, tarap goýulyk etmezden adamlaryň hukugyny goramaly. Ol men dostumyň hukugyny ýa men tanşynyň hukugyny, joramyň jorasynyň hukugyny bozdy diýip beýdik goramaly adamlaryň hukugyny goraňyz. O näme üçindir ha ýakynda ol Oral Şöliýew gelip ol Moskwada Şeremetewde saklananna ulu gowtudyryp şu diktator rejimine garşy bir ýatyn çepi galdyrmady adamyň aladasyny edip ay ondan bir gahrman ýasap, ondan bir şeýle bir aktivist ýasap bir giden maglumat taýýarladyňyz. Ýüzlenme taýýarladyňyz, daklat taýýar, press release taýýarladyňyz. Emma Türkmenistanyň içinde jany hop astyna salyp şo taýdak çynownikleň edýän passapuçylyklarynyň üstüne açyp, şolaň ýüzündäki perdelerini sıyryp, maglumat toplap şonu şo taýda gorkman YouTube kanalyna YouTube'a goýup gelýän adam ýygnaýarlar. Şoň jigisini ýygnaýarlar, şoň dostuny ýygnaýarlar. Näme üçin buňa reaksiýa bildireňiz? Ya sizde de tarap boýsa ýahat barmy? Ol adamlara bize ýakyn näl? Ol adamlara bize ýylgyryp seretmedi. Ya ol adamlar bilenmok, bizi öwmedi hiç ýerde. Bizi wasp etmedi. Ya sizi tarif edip olar çykmalymy siziň saýtyňyzda? Tarif edip sizi ýa goratmalymy? Gaýrat ediňde bara olar ýaly 200'li goşa hyýata dalyp gitmejek bolun. Size berilýän şol aýlyk haklaryňyz daşary ýurt fondlary tarapyndan näme üçin berilýär? Türkmenistanyň raýatlaryna degişli problemler gozgan şolaň hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanyşykly wakalary açyk görkezdiň şolaň hukuklaryny goraň diýip. Park koýun diýilip berilen ok. Planyň hukugyny goramaga bolýar, planyňkin bolanok diýip sizde ýa görkezme barmy? Bar ol handa aýdyň. Öne näme üçin Murat Düşemow hukugyny goramaly siz? Ya on inisi 6 Düşemow hukugyny goramaly. Näme üçin şu aradaky maglumatlar ýa peýda boldy bolyn? Şonu alag etdiň bere bereňiz, öz saýtyňyzda goýaňyz. Emma başga adamlara gedek gelse ýöne siz iki paýlaýaly, derrew ýöne ol iş etdirdimi, bitirmedimi? Şolaň aladasyny etmeli bolsa, ady bilinmeýän adamlar şeň näme dişdirip, gahrman ýataşdyryp, şey dişdirip berdi. Emma şey edip ha bir anyk iş bitirip beren adamlar bar. Ya siz şolary agent diýip hasaplaýarmy käbirleriniň hasaplaşýaly? Bolýar, şolar agent bolsun, bolýar şolar mehemen kadr we işgärleri bolsun. Ýöne şo mehemen kadr we işgärleri häzir şolar ýaly iş etdi. Rejimiň ýüzüni açyp, çynownikleň edýän passapuçylyklarynyň ýüzüni açyp, video alyp, zat edip şey edip, öz kärdeşleriniň edip beren passapuçylyklarynyň üstüne açyp şey edip video alyp şonu goýjak bolsa, şonu bize ýetirjek bolsa. Näme diýjek onda siz? Ýok, mehemen işgärleriniň ýa-da polisiýanyň işgärleriniň beýdip aktivizm işi bilen meşgullanmaga haky ýok. Olaň video goýmaga haky ýok. Ýok, olaň hukugyny gorajak däl. Olar ýygnalsa da, olar tutulsa da, türmäge basylsa da, olaň hukugyny biz gorajak däl diýjekmi? Näme olar näme raýat dälmi? Näme olaň diktator rejime garşy ýa görüşmäge haky ýokmy?
Ya şolar göreşen ýagdaýynda siz olara ýarlyk takyp ýok siz düýnün ha. Men şu an iň bir krayny ýagdaýyny, iň bir çet ýagdaýyny aýdýan. Bolmajak ýagdaý diýlen ýaly ben mysal getirýän. Indi şol bar aýdary şolaň iki tem jumadan muradam bir organ işgärler eken. Şu wada çenli şolar bilen hyzmatdaşlyk edip gelipdir. Ýöne şu wagt şolaň etip ýören işi. O kimiň bäkbidine? Diktator rejimiň bäkbidinemi? Ýa-da halkyň bäkbidinemi? Ya raýatlaryň hukugynyň goralmagynyň bäkbidinemi? Elbetde raýatlaryň hukuklarynyň goralmagynyň bäkbidine. Elbetde şolaň diktator rejimiň pasta buzurlugynyň üstüne açýar. Üstüne açyp şolaň ýüzüne açyp görkezýän zat beý. Siz näme üçin hiç bir reaksiýa bildireňiz? Farid Tökwasyň. Niýerdesiz? Ruslan Mätiýew, siz näme getirim boldyňyz? Ýöne bir gedek bir ýakaja maglumat berdiňiz, şo geçen gedek suwda çekilen Murat barady. Näme ýöne ýuňlaýdyňyz? Täjül, siz näme gitip bukul otýursyňyz? Näme üçin başga adamlara gedek gelen olaň hukugyny goraýaňyz? Bulara gedek gelen Türkmenistanyň içinde janlaryny şeýdip riske salyp berler bolýar. Goýdanyňyz. Vitali Ponomaryov. Bizim Türkmençede düşünýäňiz, sizem biziň gepleşikden bilen dinleýäňiz. Men onu bilýän. Näme üçin başgalarynız ok? Alyan hakyňyzy bir öden, alyan hakyňyzy bir öden. Size şo berilýän hak wa işleň diýip adamdan hukugyny gora diýip berilýär. Ya indi biz size garşy göreşmelimi? Siz öz wezipäňizi, siz öz ýerine ýetirmeli borjyňyzy ýerine ýetiriňiz ok diýip göreşmelimi? Şo taýda çinowniklere garşy göreşilýär, indi size garşy göreşmelimi? Ya size minni diktator rejimiň şu taýda şalşamagyny, şo gowşamagyny isleňiz okmy? Ya belki Türkmenistanyň içinde şolar ýaly aktivistler ýüze çykma, onda sizi gynanlar ýandyr. Belki Türkmenistanyň içinde adamlaryň hukuklary goralyp başlanda, ýagdaýlar birden düzelip başlanda, siz belki aýlygymyzdan birden ketiläýmeli, biziň alýan fondlarymyz ketiläýmesin, o taýda ýagdaýa gowlandyr diýip, ya şondan heder edýän. Şo beýş aýja puluňyzy saklap galmak üçin ýaşyn, şolar ýaly aktivistler ýurduň içinde hakyky aktivistden tarapyny tutaňyz okmy? Bağışlan men şeýle gatrak diýmeli bolýar. Ýöne men şunu diýmeli mezur bolýan, tebe men garaşyp gördüm. Teretip görýän bolýan. Bulan adam tutuňda wagt. Hamala olara Türkmenistanyň raýatlary dälmişin. Hamara olaryň hukugy goralmaly dälmişin. Köselip berolaryň näçilenjige degen kamera basylyp otyr şular. Ikisem Juma karşı karşına aydılman elinde bizim şon hukukçuluk için aýtmadyk. Arada ýaňy ýakynda öz hukugyny goran üçin agasy bilen bile izolyatorda onu ýaşyn oturup çykan bolan şol. Nahir häzir aýtmaga mejbur bolýar. Ýöne siz aýdylanna da siz goranda wa. Ine biz tonku edek şolaň tutulanyň hakynda biz näçe hep bir hepdeden gowrak mundan ozal. Gurrun etdik. Gerek bolsa biz jykma-jyk maglumatdan berebiljek. Gerek bolsa şu hukudyň kararyny biz gowşurjak. Ýöne men näme garaşdym? Sizden bir reaksiýa garaşdym. Siz özüňiz ýol tapýaňyz, özüňizde gerek bolsa maglumat gerek bolsa, siziň adamlaryňyz ýurdun içinde de bar, şolaň garyndaşlaryndan tapylýar, şolaň hemme kontaktlaryny tapylýar. Size gerek bolsa şolar ýeriň teýinden maglumat alyp bilýär. Emma näme üçindir belli adamlara gerek gelenne hawa maglumat ýokmy kaýa sizde? Maglumat ýok diýjek bolýar. Ýok, ýa seniň adamlaryň ýokmy ýerlerde işleýän? Ýok, bar. Hemme bar. Sizde diňe isleg ýok. İsleg bolan ýagdaýyny sizde ýeriň teýinden hem ýan kaýdyşym ýaly. Maglumat alyp bilýäňiz. Ýeriň teýinden ýylan gäwşete siz bilip bilýäňiz. Oňa söz ýok, siz gowy işleýäňiz. Gerek bolsa siz professional işiňizi ýerine ýetirýäňiz. Ýöne näme üçindir? Käbir wakalarda şo zatlar size gerek däl ýaly görünýär. Bu näme görkezýär? Goşolo intiýasaty görkezýär. Dwaýny standarty diýilýän zat bardyr. Double standard diýip bir zat bardyr. Siziň basaýasatyňyz bolan ok. Adam hukuklaryny goramak meselesine gerek gelenne dwaýny standarty diýilýän, goşan standarty diýilýän zat ulanylmaly däldir. Şol standarty goşa täýata dolanjak bolsaň onda bagyşlaň bolýan. Bizim onda size garşy göreşmeli bol. Bizim onda sizi işletmeli bol. Edil diktator rejimiň çinowliklarynyň işlenilmegini talap edişimi ýaly, şolaň öz borçlaryny ýerine ýetirmeklerini talap edişimi ýaly, bizim onda siziň hem öz borçuňyzy ýerine ýetirmeňizi talap etmeli bol. Şu baradaky maglumatlary onda sizi sponsorlap oturan guramalara ýetirmeli bol. Bu boş haýwat däl, pikir etmeň men nädir ýöne boş haýwat. Ýok. Siziň işlemeňizi isleýän biz. İşlemeňizi isleýän menem beýleklerim. Pikir etmeň diňe bu meň pikirimdir. Siziň şu ýöre diýen şu goşa täýatatyňyzyň alada ne diýen şu barada alada bildirýän adamlar gaty köp.
Men bilen habarlaşıp maňa da şonu aýdyp otyrlar. Onu hem için belli adamlara gerek gelen ne diye o bir direksiz hiç iş etmeyen adamlara gerek gelen ne bular goktudy otyrlar diye. Emma hakiki işe şu görüp edip diye jandarny şolara hukukatına salıp türmeye düşüp oturan adamlar var. Olun aladas nedir? Olun adam tutanaklar bular diye. Alada bilir yurdun içinden maňa habar edýänler var. Nägilerini bildirip oturanlar var. Men şonu size ýetirýän häzir. Şoň üçin gaýrat edin de men şunu gepleşemin maksadam şu da size ýetirmek. Öz borcuňyzy, öz wezipäňizi dogry düzüp tarap göý däl ýagdaýda ýerine ýetirjek bolun. Siz gaýta nusuw görkezme adamlara. Siz adamlara nusuw görkezmeli. Adamdan hukukyny näde goramaly? Nähili bir tarap ýagdaýda hereket etmeli. Boran adamlar şunlukça umuman size ýetirjek maglumatym şundan ibaret. Gerek bolsa men häzirin gyýyskaçyk şu wakany ýa-da size ýeberbiljek. Insan hukuklaryny goraýjy aktivistler men size aýdýan şu bolan wakany men gyýyskaçyk ýanky gurrun berişim ýaly ýalyp size ýetirebiljek. Hem tuduňam ýanky protokoluny hökümüň kararynyň ýanky tuduň kararynyň nusgasyny size ýeberbiljek. O taýda ýöne men belli şertler goýaryn, aýdaryn nähili böleklerini ulanyp boljak, nähili onu biz maslahat etmeli. Şu adamlara, beýleki adamlara ýan ýetmeli ýaly. Bin serp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.